Osman! Osman! Aynur, meni kakan çağıryan ýaly. Gel gyýdym, gel ani. Al guşlaňa iň ber gyýdym. Ne yeydi? Azatcan oğlum. Ho kaka. Kuşlara, keyiklere göz kulak bolgun. Ejene de kömek etkin. Arslancan, hani yor hani? Oğlum keyikleri tuvormagyny daýmagyn. Bol ya biz gittik oğlum, yor. Bor. Ne? Oğlum, sana renkli kalem getireyim mi? Ova kaka. Näme boldy? İýgilikmi? Men häzir Aşgabat'a gitmeliyim. Portfelimi taýýar et. Bolýar. Hawa. Arkayn molayım men dakladım tayin edip koydum Hawa. Ne deyip bordu? Hawa. Hemme da tayin edip koydum yer ve yer. Arkayn çıkış ederin. Ne deyip bordu? Bolya. O mesele yani baramson ertir irden çöldü şört bolya. Sağ olun. Bolya. Duş yançak. Biriktiray. Salamu aleyküm Yusuf babaş. Qowum taplanğyl. Yusuf babaş, bizim bankymyz bilen iş tarşydan hiç wagt ökülmersiňiz. Sağ olun Yusuf babaş. Dogry aýdýaňyz. Sağ olun Yusuf babaş. Bolar. 2 günden kärhanaňyzyň hasabyna geçirilen pullary barlap bilersiňiz. Bolya. Sağ olun. Kadir.
Problemeň maslahatynyň wagtynyň ütgänligini hemmeler habar edensiňler. Owa. Adamlar gelişämi? Gelişýärler paýtga galyp. Men olary konferensiýa alýar diýen. Bolýa. Uy, paýtga galyp. Ýatlat diýipdiňiz. Düýünü gelinjeme jaň etmän unutma beriň. Unutman arkayn bolay. Tueleme, inni yüzüňizde ýygyrtga almanlar. Men aýdan maslahatlarmy ýatdan çykarma görüň, dönan negelewina. Men telefonum sumkamda bolmaly. Alo. Alo. Sen nerede? Düşnükli. Her kimin öz gaýgysy kelgiýiň är gaýgysy. Edidim. Yeni yarım saat. Düşünýärmi? Men häzir tallam saajyk, görenigöz, daşar çykarýarlyk del düşünýärmi? Diňläsmem gelenok. Öňräkden pikir etmelekenim. Giýjak almak asla bolmaz. Sen bilýäňe, şuňky duşa gitmek hoýus asla mende ýokdy. Özüňde gideli halis goýmadyň. Dinle meni. Akastyň bilen goňur kowşum taýlap goý. Köýnek bilen galstyk özüm baryp saýlarym. Düşündiňmi? Siz muny näde diýdiňiz? Bar edenim biderek etdiňiz. Sire sabrak. Oy. Siz bu maňa däl adamymy kömek edip. O näçe? Beýdime de canım. Yok gerek däl ödüm. Bolýar. Her gelek çağı dogrumdy men näle ol özünden gidýär. Hormatly ýolajylar, bizim program başlap başlady.
Uyum bir mecmuattan aşağı şehirinin bir fotoğrafının başadından Kalkara aeroportuna qonar. Havanın temperatürası 20 gradus mayıl. Baş üstüne üz yerinizde oturun ve ildirilen kemerlere ildirin. Kürsünün arkasını dikeldim. İnseriniz için sağ olun. Ladies and gentlemen, our aircraft started descending and will be landing shortly at Ashgabat International. Oh, this one looks like a head jewelry. Yes, you're right. It's very I saw them wearing interesting. on their head. Very nice. It's very unique. Degrees above zero. Please take your seats and fasten your seatbelts. Adjust your seatbacks to the full upright position. Thank you. سبحان الله في أشقباد درجة الحرارة 22 درجة. سبحان الله. Excuse me, fasten your seatbelt, please. Bolya. Bağışla orin, men size daşar yurtlum kaňyzy öýdüpdirin. Maňa hemmeksem türkmen röýdünok. Öýe gaýt gelýäňiz öýdýän. O nirden bilýäňiz? Siziň gözleriňiz aýdypdyr. Şeýlemi. Men 1,5 mil bäri öýde bolmadym. Hawa, öýde bolmadym. Oň ýaly bolsa, paýtagtymyz sizi geň alyrsa gerek. Ine görürsiňiz. Şeýlemi? Kaka! Ay kaka! Ho! Köp garaşdy oğlum. Kaka! Esselamu aleyküm kaka. Wa aleykümselam oğlum. Sağaman geldin mi? Geldim kaka. Tuğeleme. Sen ejin pakiri meňdäşiňi. Taşlandın ama ak görünü uraptır. Saçtır ağarmak bilen, yaştır könülmek bilen kaka. Saçımı da ağarıp, bir garrasagam, sene tuğuluma garramalsan kaka. Canım alat etme. Kemme zat gowy bolar. Aýyk etmegin bolýarmy? Sen otoň bolmaýasyňdyr. Näme gerek bolsa aýdaýgyn, men gelerim. Handur, Näme boldy? men adamyma bir zat aýtmaly. Kağı görýärmi? Gördüňmi? Bar, kaňa dostluň garaşýandyr. Menen täp dogurjak däl. Dogurjak däl. Men gidip ýatjak. Düşündiňmi? Kağı görýärmi? Bar. Sag bol. Hemmelere salam aýt. Bolya. Hök man aýdaryn. Bolya. Siz gowsy 35 yaşyna alsa jaň edeň. Siz oturun, öyle kannaýç. Minister, daşır yurt mihmanlar bilen gitdi. Giyçirak geleýmese? Gowsy men sizi adyda çay demläp berim. Yok, adary galmaň. Çay özüm yok. Öyle kannaýç.
işin ahyrına çenli minister gelmese, on kömekçisi Kadir giýjäň bir wagtyna çenli kabulhanda telefon ýanyna oturýar. Siz oňa jaň edip bilersiňiz. Şey diýseňizle. Yok, men hökman garaşmaly. Hökman garaşaýmaly. Avadan geliyimna. Salam aleyküm. Salam. Diýdarjaň ejen kakady. Hawa. Bir size. Bu maňa mi? Sağ ol. Sağ olun. Ýetini gowdany. Alad etmeň oguljaňy gülýal bolar. Tamam kazan. Elinize. Bağışlaň men gyssanýa. Sağ olun. Tamam kazan. Sağ olun. Ertir hemmemi üýşört inşallah. Hostara şun üçe goly. Menem ertire oýa elin. Kemaljan ýadak geler. Bir adam diňjin altyn edim. Bara oğlum. Eşkleňe çalış, eliňi özüňi ýuw. Şerinjanam sen guguryan kutaplaň bişirip koydy. Bağışla kaka, men hökman gidäýmeli. Men mundan bir küçük gün gelmeli bolýan käbir sebäpleri ora gelip bilmedim. Men şuň oglanlar bilen hökman duşmaly, par duşum bar kaka. Bir kuş saatdan soň dolanyp gelerin, ikimet arkaýyn gürleşer. Şerinjanam bisiren kutaplaryny lap gataýar. Näde ediňe Kemaljan? Sen ýadak gelendiň aryn. Ençeme saatlap uçurda uçup gelin aryn. Bağışla kaka, men hökman gitmeli. Oglanlara söz verdim, sözümde hökman tapylaýmaly. Eşiklerim çalşdygym bolany. Meret goly. Meret goly? Bu senmi? Oh! Avadan? Bana mı? Sen mi gıyır? Ova. Biz tüytümenin de. Belli del bolaymadı. 20 yılla geçmedik yer. Şoğursa sıyratın. Yok. Sen has uğudalaşıpsın. Boy sana. Gelmesen kucaklayın. Dur. Yok, doğan hükümle kucaklayın. Gel. Yok. Dur. Ahmet, sen hazırlıkça gidiver. Özüm can ederim. Sen 20 yıllap garaşmadın, gözlerdin, görüşerdin. Sen ne ettin? Başla orabadan. Uy yoksa da Hatice nerede? Men onu görem oklu. Hatice çağı doğruya. O ne kil çağı doğruya? Hut şu gün mü? Hut şu gün. Gel onunla men seni uyan hükümle Durun, durun, bilecek uzaklaş olayım. Kemal, sen mi? Dur, ben sen fiillayınla Kemal. Fiillay ver, 40 yaşında saçın renk Ana, yapıyor. birinkiler gelip dur. Vay, hakkı hiç olur da. Kemalcan. Gel uzaklaş olayım. Sağlık mı dost? Salam avadan. Salam Kemal. Öyleme.
Hani Hatice nerede? Hatice? Hatice Çağı çağı doğru doğru ya. ya. Bayım biz de doğru ya. Dönne. Payto. Selamun aleyküm. Gelin edin tamam. Har görsün. Hani Payto gel. Gelenler Kim arzana tanımadım. Ay görsün yalla. Yanlış yapıyorum ben vallahi. İyice alırım. İyilenim verdim o benim. Hatice verdi. Kasımım aldı. Yok mu öyle kurmuyor. Ay öyle utanan o bay. İyice almak manglayını yazıp durur. Ne mi öyle utanan o? Ay ütken vaktimal havunu kette başlık olup durur. Ay ne bileyim. Direktör. Öwelek mektebi direktör bolaytmy? Yok, o Goroxanan direktörü. Ay kormayın orada niyede direktör. Ne mi şeydi? Direktöre karasar durur mu? Elbette durur. Yok. Elbette karasar. Yok girelim restoranın içinde karasar. Yarın mu? Gittik. Gittik. Anavadan. Yürün. Hemmet atayın mı? Sizin aýdysyňyz ýal etdik. Arkayn bolun, hemmet atayın maşlyk. Akşamza bolun gelýän mehmanlar ýönemeýän adamlar däldir. Ana ödürüm öyle. Hoş gördük edil mehmanlar. Salam. Gelin de geçiverin. Sağ olun. Seyredin bizden soýmady. Öňüne äýli, indine äýli bolup dur. 20 yıl bundan öň biwejäň bir şerpleri utaplarym tagap şinde bagym menden oklar. Son neydi? Wah şo utaplar doya garym iyi ve bilmedik de. Tebe o wagtlar süýümizde ýetule ýaly. Şon neydi ne? Oğlanlar, biwejemizin utaplarını şu yerde durup yerdi. Bizim oturan stolumuzda yine şu yerdedi. Doğru. Anılar ýaly. 20 yıl bundan oň şu yerde bir diplomamız ýokdy. Barda dikkat edin. Biz şonda 20 ýyldan soň hot şu günde. Şu sagatda Duşuşmanlyp bir-birimize wada beripdik. Ine duşuşlar. Oğlanlar böleňiz ýokmy? Bölek gerek. Canım allı bu taksi. Böyle pulunuz ýokmy? Ne? Gereğin pulu olsun. Mine? Yok, onu versen kaytarısını vermez ne tıkadan. Seret de. Men turçulara bele de. Yine böyle bulat. Bolaydı, sağ ol. Gol perse de. Hayran. Kaçan görsen yedir şu tapandan Spanyol. Bu andan doğmat verecek yani. Öde ölügümizde. Hut şeyli. Edil häzir ödüm ne? Gelip bir hokka çıkarmada tüf yedimedi ya. Ay men kim olacak gellaydı. Hiç bolonok da hok, bolonok. Ay ne bolonok kovaysın o da. Ya yeni taksif bilen kazap edin başma. Taksifin ne ama? Minister bile bolonok hok. Minister bilen? Hok bu. Değişen adamlara ya. Men onunla duşum oldum. Karıştım bolmadı. Ayıttı mı? Gördün mü? He. Näme beýle ýitirip tapanyal seredýäňler? Näme boldy? Hiç adam bolonok. Yöne 20 yıllap görüşmemizsin. Men samsyk salam helige munda aýtdyrna. Bağışlan. Bağışlan. Ay, ne? Salam bağışlan. Salam. Gel. Telefon. Telefon. Ne boldu? Hangi telefon? İnim. Şu telefonu versene bana. Sağ ol. Alo. Benim hanım mı?
Maňa mi? Nobat çerekçigim. Men gygyrýanmy? Bagşawaryň gygyrýan bolsam. Men ödedim işte boga. Men mi? Men kim ay? Men neme? O her bir side gelin etdim. Hova Hatice şoň janyaly äri. Kut şey diýämi? Hatice gaty alsaçykdyr. Göre. Sen bolupdyr. Dostlar bilen arxyn keyip çekip berdim niye? Görle bunu. Ha? Yoldaşlara salam ayt diýem. Aydarım. Hökman aydarım. Bolya. Biziň adymyzdan salam ayt. Bor. Ho. Näme? Men telefonum mi? Telefon soraya. Telefon näçe berdim? Canım, yazma bil telefonu. 36 26 96. Hova bir garaşýar. Me al şunu. Goýul senne dursun. Ay yok. Men bu näl ulanmalygyny bilem oga. O da yaşayanlığın belli de. Ay seňem Parisde yaşamaýanyny bildirýärler. Parisde yaşamasamam, Parisde olurma haktır doğan. Soňky sapar men Parisde bolamda, dünýä belli firmaň öňümi, Norkadan tikilen postsun, gaşlary gymmat ýüzükdir şaýfepleri, kosmetikalar satyn aldım. Wah, şoňa da şaýfep giyim gejim eskijin ne bolsa bolýar-da. Şu şereweli diliňe bat berdiýsele, 2 pay berilenýäli. Şu kızı talip yıllarına doğmuşan oktular ha. Şöyle der mi? Doğru sözlüğün dostu yok değil mi emidirler? Ya sidemayın. Bir-birinizden kim almacak bolup durursunuz? Mayın tapta çakçak bolup durdu adamlar. Doğrusunu aytsaň size yaramajak bolup dururlar bir hili. Otursana. Beýle akıllı sıran bolýan. Ana, yine bir da diyecek bolýam. Näme ana diýen bolup dilin aynadyp dursun. Talip kan. Petinkan ökçesini gaçyryp gözläp ýörenin ýadymdan çykdy. Torlar közmejek bolup. Başa gaýbalar ýörürdü. Durun. Meret Gulyny nähä kepekleýäňiz? Näme diýseňiz aramyzda Meret Gullan mysapyrymyz ýokdy. Kaçan görseň uly ýaly sülmere. Süýnüp, sarkyp, ýüden aşağı salyp asyl adamyň işi bolmaz. Gaty bir beýem diýberme abada. Näme? Suwuň susakandan ýigidin aşağı bakanyn gorp gelýär. Ay ho, şuna kulaw bermeseňizler. Lan dost, senden maslary. Gurrunmer, näme iş bilen mesul bolýan? Ay bidem näme? Bu dünýede gurhalyk iş bitirmesegem etrap häkiminiň birinji orunmasaryny janýaly äri bolup görendir. Hatice, häkimiň orunmasary bolaýypmy? Birinji orunmasary. Tu ölemi. Özüň näme işleýän? Ödümmi? Ödüm owa mekdebine mogulumçylyk edýän. Oğulluğundan artan oyunumuz barmy? Ine bu meselede de Hudaýa şükür iýlen kim galamyz ok. Hatice kimiz 8 sany maýsy aljak ülpüläp çykdyran gyýjagallar dünýäni ýeneräýmersmi? Berekelle. Görsene muny. 8 sany özleri maýsy aljak. Olurmy şuna bir dogmajyk bolmadymy? Bolmady. Ýöne şu bolmaga takdymal. Men gaýtman kam Hatijan bäbekana eltdim. 9-njy ýylda garaşýar. Hasamyz boýunça şu gerek hökman ogul bolaýmaly. Ay berekella. Ağzından Hudaý eşitdin. Sag bolabada. Senäm oğlum? Hatice häkimiň orunmasary. Munça çağan Hasan dünýä indirip geçýänler. Ata-babalarymyzyň işleňde guly ýaly işle gedende beg ýaly gezdiýen sözüni eýerip eden işimiz boldy da. Almatyň aldyň gerek. Hay senmi? Ey oğullar, ýagşyň ýagaýşyny. Ýörüň fiýlaly. Bah. Tu ölemi.
Yagaşlı. Kemal, bu zatlar sen tekliğinden gurnalymy? Yürekler küýtänne, köňüller sağlaşmak bilen bolýar dostum. Ýöne kakam bilen iňagana gurlaşymy bilmedim, gün bäri gaýtdym. Ýoksa Serdaraga näli? Ýagdaýlaryny çyk. Hiç nenem däl. Salam aýtdy. Serdaraga biziň adymyzdanam salam aýt. Oglanlar, belkem bir odalkylarymyz ýaly bizinkide üşürs. Kakam abegelerdi. Öňde de biri, ey, hanım en boş wagtym sen ýüredi diýip ugla berenmiş. Dogry aýtsam Kemal, mene bankda işläp, öýmede mihman. Kellemde de tanlar, götürümler, karz kowullar, hata petipler. Ay, değirinmesene paytyk. Hata petipe gelene sen hemişe bizden ökdedin. Eşdişime göre Iqtisadi Institutdan tapawutlyny diplom bilen oturup. O dogry. Bolýa. Elbette. Bolýa tawur. İş bilen hünärmenliň döwri ýetip geldi. Avadan halyňy çykjora. Ikimizin soňky duşumyzdan soň näçe wagt geçdi. Şu ýekeliň, şu boýuň, şu görmegiň bilen ýeke gezip ýörjekmi? Görüşüň ýaly. Ýa-da görnýäňli. Agyr operasiýa etmeli boldy. Oglanjak. 9 ýaşynda. Dogy ýüregi agyrly ekeni. Şowly boldy dämi? Hudaýa şükür. Ellerine güller bitsin çoracan. Ola dogry. İşdämi? Biziň süýgül mukammy ýaňlanýar. Howay. Dogrudan ama. Yürüm. Barmaklarym türgelleşdirýän. Kemal, gelin talip ýyllarıma ýatlalyň. Seni esas çal. Dönü canım aýdym aýtdyn. Ne diýäňiz? Näçe ýyl bäri men pianinoň başyna oturup göremok. Hani bol nädiň çektirip durmasana? Hani? Bol. Vay avadan bulary. Men näçe ýyl bäri aýdym oga. Men haýyş edýän. Hanavadan başla. Yakma sana indi
bolayın. Boynuma del sen düşüme giripsin. Sevdin edidim dostan kolayım. Yok yatlama yakma sana bağrımı. Geçenleri yatlap diden yaşlama. Ökünç bilen ötünç bilen barıbır. Qaydıp bara bilmeriz yaşlamadan. Taliplik yıllarım, ovodun yıllar. Taliplik yıllarım, acayip yıllar. Göwnümüzde umman olup coşur yar. Taliplik yılları, ovodun yıllar. Dostu yarı yara duşur yar. Taliplik yılları, acayip yıllar. Dünya sinav durmuş sinav yol sinav. Güçlüler eciler sinar. Pınhanlarım açın dumani dünya. Rövşen geleceğimiz aydın görünye. Gönlümüzde umman olup coşur yar. Taliplik yılları ovadan yıllar. Dostu yarı yara duşur yar. Taliplik yılları acayip yıllar. Gönlümüzde umman olup coşur yar. Taliplik yılları ovadan yıllar. Dostu yarı yara duşur yar. Taliplik yılları acayip yıllar. Ay duvarım. Ay bereketler. Ay. Yapın öyle mi? Buna dağlar diýdiler. Hormatly mehmanlar. Inni bolsa aynaly dala geçmeňizi haýyş edýän. Ha, tamam. Yürüň ondan. Yürüň. Yürüň. Hani yürüň? Yürüň. Aynalar diýär, aynalar. Bar koýda atdan. Havadan däl geçer. Hani? Öyle gel geç. Oğlanlar, balyalı tağımları titretip koymak bolmadı ha. Başlalı. Gelin kardeşler, ilki bilen derimiz bir duğlalayın. Vah, Doğru ayken. derimiz duğlalayın diline dönüyin. Udokluğun bokurdoktan zat geçirilen nedir? Anonla başlayın. Şey ne? Meret doli. Ha? Ey, dur. Sen bar şemleri yak. Bunu ver. Bu men öde işim.
meşerap insaniyetin hemişe hemrası bolupdyr. Men çakımçak bolsa, adam in ardılı, in dana pikirlerini şu awuluktan dağdan soň aýdyp başlaýar. Ýöne biz bu giýje o zatlardan gaçylmaly. Akıllı gürlemäge her haçanın wagt tapar. Dogry aýdýan. Biz bu giýje iýmeli, içmeli, şatlanmaly, dynjalmaly. O morhaýam aýdyp durar. Meýçip göwnümiz gel şad edeliň, gelerden geçerden hem yad edeliň. Gamlaýyna batan bu ýetir göwni, akıl dudagyndan azad edeliň. Berekellah. Orlar. Gelin kime moda birin bemsi belläli. Bemsi Kemal bolmaly. Tüýüs bolaýjy. Elbetde Kemal. Bolýa. Bolýa, men razy. Onda näme oglanlar? Dostlar. Dogallar. Bu giýje biziň ählimiz üçin üýtgeşik giýje. 20 ýyl adam ömrü üçin uly möwrüt bolmasa da bolýan näler? Ýöne şu geçen 20 ýylyň içinde durmuş biziň her birimizi bir ýere eltip taşlady. Her näme de bolsa aramyzda täli kysmatyndan nägilämiz. Ýokmy gaýdy? Hudaýa şükür. Eger şeýle bolsa, ona emmedat yer beýer. 20 ýyl mundan odal, şu giýje, şu ýerde duşşolyň diýip wadalaşanymyzda biziň Türkmenistan watanymyz täze asyra, täze 1000 ýyllyga garaşly döwlet bolup gadam basar diýip hiç birimiziň kellämide de gelen okdy. Dogry aýdýan. Bir häzir öz ykbalyny, öz elini alan, öz watanymyzda tutýarys. Biz hakykatdanam bagtly adamlar. Menne bir şeýle teklip bar. İlkinji towy hemmämiz aýdaly. Her kim gysgaçyk, ýöne ýüregindäki iň ardyly pikirlerini aýtmaly edeliň. Razymysyňyz? Onda kim başlajak? Paýtyk aýdaýsyn. Ha. Paýtyk? Qadırdanlar. Oğuzlar zamanatından gaýdan rowaýatdan belli bolşuna göre yer şary öküdüň gerşinde durýarmyş. Antik rowaýatlarda bolsa yeri 3 tane kit saklaýarmyş diýerler. 3 tane pil saklaýarmyş diýen gurrunam bar. Men pikirim boýunça demini diňe şahsiýetler öz gerdenlerine saklaýan bolmaly. Şahsiýet bolmak üçin şahsi üstünlüklerimiz için şerin diyecek bolýan. Be, berekella. Men aýdaýyn. Asmanny Allah, zemin üstüne adam. İkisini bir-birine çatlayan mühimliklerin biri perdent bolmaly. Biz ýagny hatyjy kimiz 8 sancak maýsa ýaly ülpülläp çykdyran gyýjagalar dünýä indirip gadandyk. Gülmän. Bu iňen pardy mesele. Ödüm adamlaryň gelejegi bilen bagly mesele. Gelin. Biziň ömrümiz, asylly duýgu pikirlerimiz bizden önjek çağlamyzda dowamyn tapsyn. Çağalar biziň gelejegimiz. Gelecek üçin. Berekella. Gelejegimiz üçin. Mene dogrusu nähili söz, nutuk söz aýdyp bolar diýip alada galyp otyrdım. Meret gulyň sözleri ýüregime jünk bolaýdy. Heýde kökü köglenen darat güllermi? İnsanyň kökü önelgesinde hem keremli toprağındadır diýip gaty dogry aýdýarlar. Keremli toprak diýip men daşymyz gurşap alan tebigat aýdýanna adam tebigatyň uçypsyja tikesi diýerler. Tikesi bolsa da tebigatyň başyna oýun salyp dünýäň muşakkatlygyny artdyrýan ýene şol adam. Öz oturan şahaňa
palturmo. Ay yok. Onun yerine haramlık sıçratıp görün loğluğun öňüne alaymasak. Dur. Nere hau? Ay doğun, sen toğut aydıp dursun ha. Men ministre can etmeli. Meselen çurt ketip çödäýmese. Ay, dursana hau, bunu näme üçin içmeli? İne demek direktör bolacak bol şey. Koy gitsinler. Adam bilen tebigatın sağlaşık için necek bolýar biziň öwlük. Howo. Ine men hut şunu aýtjak boldum da how. Hey. Ana otursana. Inni kim? Wepaň ýagty ýadyýarlyk üçin. Rani yakın. Avadan otur. Men elbette Wepaň ýagty ýadygarlyk üçin toz götürmäge garşy däl. Ýöne bugün ölen adam hakda. Öde bir hilraga bolýar. Hiç hilem der. Mene gollayan. Biz doğurdanam bu gece Wepaň keremli ruhuny hormatlap tost götürmelim kak diyen. Wepa biziň geçmişimiz ahiri. Bugünkü şahatlykly davaraly gününe ay mene bilmedim. Görüň da ödüňiz. Ay oğlan, sen näme? Wepaň ýagty ýadygarlyk üçin tost götürmäge garşymy? Kim on niye? Düşünün ahiri. Her kıladyň öýde gurutgysy bara. Mene şonu aýtjak bolýan. Men üçin tapagy ýok. Yer bolýar. Geliň içeliň. Howala içeliň lay. Yok, meni bağışla. Näme bolýar meni düşünüm. Wepa bolmadyk bolsa, dostumydan bolmady, duşumydan. Bu ýemden bolmady. Kim sen bilmeli? Wepa biziň dostumyzyň binasy. Siz Wepa bilen baglyk her bir zady hemişe ululdyk gurrun edýärdiňiz. Häzirem şeýle? On soňam şu gurrunlaň ýerdelmi kädiýän şu gije? Näme üçin paýdyk? Biz mydama duşup duramyz oga? Ay doğullar, gelin şugurun goýalyňla. Abadan, hanın köşeşsene, rahatlan. Sen bilýän adyn, hiç ýadymdan çykyp. O olay. Goýalyň lay şu gurrunlar, ýeliň içeliň diýin zalalyň ha? Şeýdeliň lay. Başlady onu. Yok. Men düşünedim elýär. Wepa hakynda haýsy bir zady biz uloldup gurrun etmişik. Aýtynlar şoý. Beh, näde berdiňiz ay? Men kemterdadym. Olum hakikat aýtmak gowurýanlygym. Ine şu da size yaramajak bolýar. Ýöne meni şeýle kılıgyň barlygyny siz Talip kaňydan bilýärdiňiz. Biz seninle başga gılıklaň barlygyna bilýärdik. Düşünmedim. Onsoňam biz diýip özüňden başga kim gözeňini tutýar? Aydaly meni. Näme ýalanmy? Ýöne biz hemişe geçirimlik edýärdik.
Gurrun bet kılıkları var da del. Bet kılıkları bizim belki hemmemizde vardır. Yönü, wepa meselesini. On bize bolan dostluk, dogolluk, mehri meselesini. Men sen bilen hiç kaçan ılalaşman paydık. Can oğullar, haýyş diýen, yalvaryan, şu kölegöri görrüňleri goýaýyň daýynny. Biz 20 ýyllap duşmadyk, bir-birimize aýdara diýer zat kene. Gelin şey delin. Mene karşı der. Özüňiz bir hili togurlany alyp bolyberdiňiz. Ýogsam, men opany sizden gowy görmesem, erwet göremokduma? Ine sen ýaňy, agdyň doldurup, şahsy üstünlük, şahsiýet bolmak bardy söz sözlediň. Men pikirimçe, wepa tüz şahsiýetdi. Meret Guli. Aýdaly men sen bu pikirim bilen alalaşmaýan. Näme üçin? Sebäbi adamyň şahsiýetligi oň edim gylym bilen ölçülýär. Wepa näme edipmiş? Şu gürrüňler näme gerekki? Bağışlan. Men beýle zatlar diýmelem däldim. Özüňiz mejbur etdiňiz-de. Siz gopany arşa götürüp onu 7 dereň şiir edip goýduňyz. Ýok. Gopa şiir däldi. Diýmek sen şiirde. Ne hak edäçeken dost. Ağırıp öňe düşmesemem garalyp ýyda galmaýalym hak. Kandidatlygymy oradym. Doktor boljak bolup ber. Ulu wezipe, iş, at, avray. Bular hakda aýtmasamam bar. Bu dereceler ýöne ýerden gelen ok. Han aýt da. Sen gopaň näme etmiş? Yok, aýt da sen gopaň näme etmiş? Durun, köşeşleňiz näme? Näme diýäňiz? Bolşuňyz näme o? Otur. Siz maňa şeýle bir ser edýäňiz boli. Hamala gopa men ganlar düşmanım bolup, onu men öldüreni alyp görýäňiz. Paydyk, diliň diýäni gulagyň işdämi? Men aklymy hiç şaşan ýetirýän näler. Gopa hakdy bolsa gowsy goýalyň. Siz oňa bolan dostluk duýguňyz barada gurrun edýäňiz onu men keçebem darygy berýär. Näme üçin paydyk? Sebäbi, siziň hiç biriňizem gopa hakyky dost bolmanyňyz. Yalan. Ey, sen bir otursana. Şey diýmege neniň diliň bar ýa sen? Ay biýä. Bir hil bolýar. Bilýäňiz näme? Paytyk dogry aýdýar. Ay, goýsan ay. Men her gedip gopany ýatlanymda özümi bir hili günäkär ýalyýan. Dur. Sen bir da diýjek bolýan ýöne bulaşdyrýan. Kemal hiç de adam bulaşdıran ok. Sen bir dursana ho. Bolşun ne eyle sen? Düşünjek bolýan. Paytyk. Meret Guli. Gözüňize başyňyza döneýin. Köýne saman togurmak näme gerek? Serediňe ho bal ýalyna harlar buğda dönüp barýa. Gowsy gelin. Wepan keremli ruhuny hormatlap toz götürelýin. Wessalam, wepaly gurrun tamam. Gelin şey delin. Bugün bir yere biz dinç almak için yığnaşdyk. Yok. Şu meseleň äniňe şäňine ýetmän diýişimiň kirni açman. Meret Gul dogry aýdýar. Oglanlar. Bu ýerde hiç zat yok. Men özüm hakda aýdýan. Şu 20 ýylyň içinde müýnüm madyr öýdemi okdum. Belki men ýalňyşýandyr. Aýsynlar, ýüzüm aýsynlar. Biz bir-birimizden hiç zat ýaşyrmanlar.
Wepa hakda her bir zat dinlemek. Men üçin yeňilde. Ýöne. Näme diýseňiz lan dogonlar. Gadyrdanlarym, meňe öz aladam özüme ýetik. A siz bolsaňyz, ay men goýsa gidip ministre jaň edeýin laý. Hana ýak çeksen aw. Ýürege düşdüň ay. Hanay otur. Bulara yaranyp boljak gaýlaý. Yadyňyza düşýärmi? Wepa alaýyk 21 ýyl mundan odal mart aýynyň 7-sine wepat bolupdy. Bir de wagt 4-nji kursyň taliplerdik. Oň näil ýagdaýda helak bolanym ýadymyzda. Barlyk edaralary Wepany hilakçylyga tedewar eden ýagdaýlary diqqat bilen derňediler. Dağlyk, güýçli çabga, dağdan inen fil, oň minip barýan maşyny agdaryp, ony öz aýlawly lawyryna dolap alyp gidýär. Şeýdip Wepa helak bolýar, işem ýapylýar. Hut şeýle, näme, şeýle däljek bolýarmy? Şeýle. Eger ýadyňyzda bolsa, Wepa şo ýagyşlygyň owa gidipdi. Tebäbi oň ýylyna telegrama gelipdi. O nämen telegramasy? 4 söz. Zöhre agyr halda ýetiş. Agyr halda? O zöhreň syrkowlanlygy hakynda maňa hiç da aýtmady. Näme üçin aýtmadyka? Sen Zöhreň kimdigini bileň oga? O näme üçin bilemem. Zöhre Wepaň gyzy. Sen Wepaň gyzynyň bardygyny bilewem. Zöhreň Wepanyň gyzdygyny sen kimden eşitdiň? Mene hiç zat düşünemok. Wepa aýalynyň ýaşysyndan aýrylanyny. Gyzynyň 5 ýaşyndadygyny, onu atasynyň ýanyna galyryp, özüniň hem okuwa gaýdandygyny aýdypdy. Ýör. Geç. Ýadyňyzda bolsa, Wepa obada kakasynyň ýaşaýan jaýynyň üstüniň çöküp başlanlygy. Şonu bejermeli hakyna kän gaýtalardy. Biz Wepaň obasyna gidip şo jaý bejermäk isleg bildiripdik. Ýöne näme düşünür gitmedik. Meňem ýadyma düşýär. Dogrudanam näme üçin gitmedik ha? Men şo wagtlar Wepaň kakasynyň adyny bilemokdym. Wepaň kakasy Avlesen ağa, öz artacağı Zöhre bilen bile ýaşaýardy. Elbetde atalyk ýylyň günmüdarasy erbedem däldi. Goja ýüreg agyrlan bolsa owaň miýgöçilik bagyna sakçylyk edýärdi. Wepa elbetde olary alady edýärdi. O şäherde okuwdan daşary işläp, gazanç edip olary pul berýärdi. Siz bilýänsiňiz,
Wepa kägijiler zımdiyat bolýady. Asyl ol wagondan yük düşürýän ekeni. Men bu zatlardan habarsyzym. Mene Wepan gyzynyň bardygyny bilemokdym. Onu bizden ýaşdyrmak näme gerek boldyka? Olaň öz işi. Her ýüregiň öz derdi bolýar. Onu hemekşe aýdyp bolýam näme? Ýok, bu beýle däl. Bir-birimizden hiç zady ýaşyrmaly dälip öýdüňiz aýtdyňyz ahyryn. Ya bu zatlar Wepa degişillermidi? Haytyk. Häzir mesele o hakda däl. Ontaňam saňa galmandyr. O näme üçin? O näme üçin maňa galmandyr? Ya men kesekimi? Kardeşler, köşeş aýtýaňyz lan ho. Ontaňam gelin şuurunlar bese däýeliň. Näme üçin biz Wepaň bu etmişine gözümiz yumup kulağımız dıkmanmışyk? Siz onu ene süýtdeýin arasa bäbek edip koýduňyzmy? Paýtyk köşeşden ho edil tow verilen ýaly bolşuň, näme tüýtleň? Aýyr sanaý. Bolýarlar, deň bolma. Otur. Ýaňy Wepany ýatlap özüm bir hili günäkär ýaly duýýan diýemde men Wepany halat edip bolardy diýjek bolýan. Şoň mart aýynyň 7-si. Agşamara. Wepa men ýanyma gelipdi. Wagt bilen bolsam, duýan bolsam men onu saklamajakmy? Muninga Kemaljan ýolunur duran dünýäni hak ýola düşürjek bolmaklyk bolýar. Näme diýäň bi? Jigılıp sana hoşan bi. Sen aklından beri? Diýmek, Wepaň ölümine mene münäkär bolýanna. Sen näme üçin günäkär bolýan? Sebäbi şoň agşamara Wepa meňem ýanyma gelipdi. Gördüňizmi? Onni seňe şoň agşamara Wepa meňem ýanyma gelipdi. Näme üçin? Abadan sorady. Onu gözläp Lukmanlar institutynyň ýatakanasyna barypdyr. Tapmanlar. Abadan men ýanymdan gaýdypdyr. Oglanlar, men ne bir teklip ba. Gelin häzir herimiz şo 7 mart günü nirede we näme iş bilen meşgul bolanymyzy ýatlalyň. Muň näme geregi bar? Oglanlar, biderek samahyllamaga meňe wagtym ýok. Her kim agdyna geleni aýdyp oturjak bolsa, bu giýje gurrun utarmaz. Paýtyk, gurrun biziň eý görýän adamymyz barada bar ýa. Şo kara gulleri ýatlap, Wepaň nurany keşfini gödüňine getirmek biziň üçin ýakymly dälmidir? Han oglanlar, oturuň.
Öwülük. Geç. Otur. Aydı verin. Şoğun, ir bilen men bazara gittim. Ayalların bayramçılığı yetip gelýärdi. Bazardan odur alıp yatakxana dolanyp geldim. Nahar atardım. Umut yadımda, daşarda yaxşı yağdı. İlke şıtır pütür etti, soğum çağva yağdı. Arasını cüvünüm kaçıya düydüyen. Ahir yağış bir sıdırgın yağmağı durdu. Köçeleri yağışın su hiledenini bilyen. Sen bilýän dönücan. Men kursoş joramın qıdadım. Oldurmuşa çıkýady. Taýýarlyk görýärdi. Men uzakly gün gijeti bilen şoňkuda boldum. A men şo gije. Bäbe kana bilen yatakxanaň aralygyny gatnap dagmatyrdım. Sebäbi ilkinji gyýdymy? Tumorjan dünýä edmeli. Oglanlar, maňa öýdüňiz bele. Wagt maňa beret. Ömrümün köp bölegini kuşda oynap geçirdim. Doğru dämi? Şogun howa aýrak kysgynç bolan soň hiç ýere çykman yatakhanada men ýollaşlarym bilen kuşda oýnap oturdum. Ýadyma düşýär. Mene daklat ýazýardym. Näme ýazýardym? Daklat. Sebäbi konferensiýada çykyş etmeli. Mene şo gije ýadymda öýde boldum. Bağışlan. Şuun hyýal ýadymda. Ýagyşdyň män ýagýady. Wöpa ýanyma gelenine entek garaňkam düşmänni. Ýagyş bolsa has güýjäpdi. Häzirem gözüň öňünde. On gelişi, girişi, garaýşy. Plaşynyň ýakasy gallyrlygy, mazaly edilen ekeni. Buyra taşlary maňlaýyna dökülüp, olardan damjalar tiýirilip, ýüzüne düşýärdi. O wagt elliydi. Erte bir gün bayramçılık. Yollaş wardyň, hem de owany görersiň. Zaýmydyň sojaga çöken ýerini bejererdi. Şonna wapa ýylgyrtda. Belkem aýallar bayramyň hatyryna bir-iki bulgurçyk arajygam göterdi. Elbetde men gidip bilmejegimi aýtdym. Sebäbi şogun men konferensiýada çykyş etmeldim. Sen şonna wapada hiç geli ütköçlük doýmadyňmy? Ay yok. Göwnüme olmasa, onu söz bilen aňladyp bolmaja kogutala gaplanýarly. Ýöne maňa hiç zat aýtmady. Derrewem çykyp gitdi. Şo gije Wöpa meňem ýanyma gelipdi. Ýadyma düşýär. Yatakhanada bäş bolup kuşda oýnap otyrdyk. Wöpa gelip bir salym ýanymyzda durdy. Ýöne oturmady. Men elbetde keypine gelendir öýtdim. Söz gatmadım, habarynam almadım. Siz kuşdyň jadysyny bilýäňiz-de. Kellem alyp gidipdir. Bir seresem ol ýok. Gidipdir. Kuş. Asyl inni bolly. Wöpa meňem ýanyma o wagtdelime gelen bolmaly. Wah aýdaýmala. Giderdim. Hökman giderdim. İlk akşamdy. Awadan sorady. Menim talgy berdim. Owa hakda bir zatlara diýdi. Men üns vermedim. O maňa hat görkezdi.
siz o hatı oqa görün bolsadınız. Hatı uruşta adamtını hem oğlunu yitiren bir qarı ine yollaptır. O hatını göpan radyoda çalan bir sadı hakkında yattır. Şu sadı dinleyenine yaralı yüreğinin ıdatının bir neme qoğuşayanlığı, çökün köңlünün giýinýänligini oňa alkyşaýdýanlygy hakynda ýazypdyr. Ýaşyrjak däl, men o haty okap ağladym. Siz bilýäňiz göpa degişgenni. Ol oýunlyga salyp ýagyşlygyň gözi ýaş dökmän goýsana. Onsuzam daş töwerek fil suw diýdi. O janygyp ýene bir zatlar diýýärdi. Özüm erwet tolgunýardy. Ýöne men hiç zat eşdemokdym. Sebäbi gulagymy gumdy kılanyarly. Inni pikir edýän gölen o men hem ýanyma kömek sorak gelen bolmaly. A men bolsam gözi ýaş dökön bolup. Bir sagat geçse geçendirde men dakladym taşlap yatakana algadym. Wepany görledim. Tapmadım. Oleýem giden ekeni. Oşo wagt men ýanymdady. Men guraýyn. Avadan beýdip ödüň horlamasyna? Degmäň. Goý aglasyn. Wepa oňa hemmemizden ýakynny. Men oň içgilligini şo wada duydum. Men inni düşünüp başladym. Şo pyrsatda nämedir bir zat ikimiziň aramyzda söýümseýek bolup duranýarly. Men şo wagtlar wepa bolan duýgumy aýyrsaýlady bilemokdym. O ýanymda ýokma hali. Köňlümi kalbym bütün durkun bime çurgusy gaplaýady. Onu göresim gelýärdi. Sesini işletim gelýärdi. Didäm röwşen didarına diksem diýip ýanyna guş bolup uçup barasym gelýärdi. Ýöne gözüm düşýärdi welin. Ýüregimi näwelli hoksala gaplaýardy. Oňzanyna ilginç bir güýç, görünmez nişan bolup duranýarly. Ana şola men hopyk durýardy. Şo gece wepa gapydan girennesine men saňa bir zat aýtjak diýdi. Ol Zehra hakda aýtdy. Onu şo gece Zehra hakda birinji sapar aýdypdyrda. Sen näme diýdin? Näme diýendir aýtýan? Şerraýlyk edip başymdan gum sowurdum. Men uğrayın.
Gurrun yeke dökredi de. Gurrun Wepaň 3 ýyllap gyýdynyň barlygyn menden ýaşyrmagyny. 3 ýyl. Bokurda göyläýdik näýil orka. Bolmajym boldum da. Şu wagt bokurdagyň ýatyp geçirjek. Çykdy gitdi. Geçirelliýem o. Öldälliýe. Neme goýurýar? Çekdim. Menne dören ökem. Şu wagt ýüregime dügün boldy. Wepa şondan ne telegrammy, ne de okran sır gowlalygyny, ne o wagtjeklik hakynda dilini ýarmada dönni. Wagt sen oňa dil ýarmaga may bermensiň da abadan. Wepa ikimiz bir gedek bir zat üçin seni men etdik. Şonda men öýkelek giden boldum. O men ýanyma gelip Ediz dostum Meret Guly. Ikimiz bir-birimizin göwnümizde degmellerleriz. Göwnümür çüýşedir. Döwlen soň ýama tutmaz diýdi. Bilýäňiz näme? Eger wepa bolmadyk bolsa, men başymdan iýnen aýylgan şu musallat täreýimi çeppe çöwräýme wagtmally. Sen nämen gurrun edýän Kemal? Kakam ilkinji oglakdyny sünnete ýatyrypdy. Bay. Maşgalamyzyň depetinden iýnen şumluklar siz bir bilsediňiz. Kakama partiýadan çykardylar. Agamy işden moşatdylar. Meni bolsa uniwersitetden gowmak meselesini orta atdylar. O wagtlar şeýdip geçmişin dini galynlaryna garşy göreşýärdiler-de. Yer onsoň men muny wepa urrun berdim. Oşo wagda rektoryň ýanyna algady. Oň rektor bilen näme urrun edenini şu wagda çelli men bilemok. Ýöne meni okuwdan gowmak meselesi soň ýüde çykmady. O wagtlar şeýdilýärdi. Şuň hyýaly ýadymda. Wepa radiodan gonorarlaryny alyp hemmämiz restorany çagyranda bolaýmasa, garnymyň gerk käbi doýan wagty ýadyma düşen o. Şu güýje Wepa men ýanyma gelenine bir hili keyipsizdi. Biziniň bir öweti ýokdy. Tutukdy. Ol içki tolunmasını bildirmejek bolýardy. Ýöne bu oňa başartmaýardy. O da okra agyrsyr gowlanyny aýtdy. Men telegramany elime alanlygym şu gün ýaly ýadymda. Men Hatice odurup gitmege taýinlik görýärdim. Wagt ýeňi içinde Wepany ýeke goýurmelerini düşünýärdim. Dağlyk, çabga. Men elbette gidip bilmejegimi aýtdym. Sebäbi şo gece biziň çağımyz bolmaly. İň erbedem şu güne çelli men wujdanymyň bu hakdala alatşan ýaltym bagy. Onu o sen ýanyňdan gönümiň ýanyma gelipdirdi. Bilmedim. Ýöne öňküligi ýokdy. Bir hil aýlanyrlan ýaly. Wagt neresi? Hakyt öljegini bilen ýaly. Bäh. Şoňuny Wepa biziň hemmämiziň ýanynda barypdyr da. Hiçimide moňa kömek edip bilmändir. Ay on kömek soraşan bir hille. Men oňa nähili kömek gerekdigini näbileýin. Söýýäniň şunu bola bilmeli kegim. Ýoşurak bolaýsyna Meret Guly. Wagtçym men barýa. Yer bir şeýlekenikde. Sen näme? Sen onu söýýärdiňe. Sen onu görejine seredende gursogyna gopýan hara saatlar bilmeli.
Görseňizler. Tebigaten bilen aňymyza agram salyp, soğuz soluğunu ýatlamagymyz isleýän ýaly. Diýmek, Wepa şo iýje Meretulin ýanyndan gaýdyp, owa ýököde gidipdir-de. Geçey. Şeýle bolýar-da. Şo iýje Wepa meňem ýanyma gelipdi. Senin Wepa ýanyma gelipdi diýip aýtmanyňa, ne bize, ne işi dergen sülçe. Hey, siziň baryňyz dik düşdüley. 21 ýyl odol bolan wakan dörjelep, nämäniň bolup nämäniň bolmany men näbileýin. Onu soňam zamanalar çalışdy, döwürler ýitgedi. Ýok, ýadyma şonok. Hiç zat ýadyma şonok. Ýoksa da, sülçe näme aýdyp näme aýtmanymy sen nerden bilýän? Ol bizi ýekelikde sorak etdi. Men protokol bilen tanışdym. Wepa seň ýanyňa näme diýip gelipdi? Pul sorady. Pul? Men anlamok. Aho, o bizden näl gaýtam, biz ondan hemişe pul sorardyk ahyryn. Dursoňdan ho, goý öýde aýtsyn. Sen elbetde berensiň. O saňa puluň näme gerekdigini aýtmadymy? Näme aýdyp näme aýtmany ýadyma düşenok. Ýöne pul vermedim. Sebäbi talip hakyma jygylykdan jalvar alypdym. Şo wagt ýanymda körkö pulum ýokdy. Yalan! Yalan söz diýen gözlegiň aýdyp dur. Paytyk näme üçin bu zatlardan... Sen tokulma. Bu zatlar sen işiňde. Hawa. Men ýalyn sözledim. Oň sebäbi bardyr. Asla men hiç zada düşünemok. Siz näme üçin maňa mümkürlik bilen seredýäňiz? Wepany men öldüremok. Kardeş, bu yerde Wepany sen öldürüpsiň diýen ýok. Sen onu köşeşdirjek bolmasyna Kemal. Dostun öňüne ýaşyryň zat bolmalydyr. Ýaşyryň zady bay bolýandyra. Adam çykgynsyz ýagdaýy düşünýär, köp halatlarda hakykat aýtmasak bolýar. Eger men şo gije Wepa bilen gidenimi ýaşyrmadyk bolsam, Wepa bilen? Näme diýär aýby? Näme? Ýaşyrmadyk bolsam? Wepa bilen gidenim diýdiňmi? Näme diýdiň? O nähil Wepa bilen? Menen bu hakda birinji gede eşdiýän. Dursoňuz laň. Han gaýtala, näme diýdiň? Hawa. Şo gije Wepa bilen men gidipdim. Siz korku diýen zady bilýäňizmi? Amgyr korky. İçiňe bagyryňy ýititiýek bilen kerçeleýän korky. Beýniňi gurçyk gemiň köwüp, erkiňi, meýil hyýalyňy, bütün durkuňy ýüpsiz baglap, adam hökümünü teppediň okudyp taşlayan korky. Paytyk. Gepil otmasan o. Siz öz günäňiz hakyny aýtdyňyz. Menem öz günäm hakyny aýdýan. Eger onu günah hasaplap bolýan bolsa. Wepa şegice hemmeňiziň ýanyňyza barypdyr.
Yöne, biriňizem kömek etmänsiňiz. Kömek etmänsiňiz diýmesene. Kömek edip bilmänsiňiz diýi. Ay, tapawdy näme? Kemal dogry aýdýar. Tapawdy näme? Dogry maýsam. Wepa men ýanyma dalla özläp gelenini özümem gördüm. Siz bilýärdiňiz. Aramyzda hiç tat bolmadygym bolsa, biz bir-birimize sowuk saladyk. Eger ol men ýanyma gelen bolsa, onuň hökman sebäbi bolaýmaly. Ýerim soň. O saňa sebäbini aýtdymy? Aýtdy. Gyssaglova gitmeliydi. En son hafta uza yetişmedim, taksi tutaymasam dedi. Men ona tevekkellik edip, daim maşini var ha, gideli şoň bilen idim. O begenip, şuya tüýs bolaydy, gideliydi. Aydyr paýdyk. Biz maşina tarap barýakak. Wepa çyňlygy bolmadyk, dostlugyň beýikligi bolmaz idi. Oň bu sözü men beýnimden hiç çykanok. Ol hut şey diýdimi? Hawa, hut şey diýdi. Mene hiç zady düşünýän nälerin. Yeri, iýini aýtmadyň ha. Biz karanlık düşmekle yola düştük. Yağış yine yağıp başlattı. Daimın maşini öğrenir belirttim. Zorluk bilen yürüyor. Kısa kolu yürüyenimizden son yol dağ tarafı. Wepan ovasına taraf savuldu. Biz üstümüze avant duran kert kayaların arası bilen yolu sıyırıp 3 kilometre geçiptik. Men hopup başladım. Wepa bolsa yol yören ýeňer ahir yetersizdi. Bir salymdan deräniň daralyan ýerini öňümizden ýük maşyn çykdy. Onnaka adamlar ýolumyz dowam etmek maslahat bermediler. Dağın ýokarsyna filin gelendigini duýdurdylar. Aynim, iýdiňe gaýt, dağ tarapdan fil gelýär. Siz wepa beletdiňiz. Ol mudama kellesini etegine salyp ýaşaýady. Ýüregine bir zat dugdymy, saklaşyk gumany. Biz onu soň üçinem siýlaýadyk, hormatlaýadyk. Soň näme boldy? Iýdini aýt. Men oňa mundan agyryk gidip bilmejekdim, çürt gedip aýtdym. Men ýerime siz bolanmasaňyz näderdiňiz? Sen onu şu ýerde taşlap iýdiňe gaýtdyňmy? Gaýgyrma o men üstüme. Gaýgyrmak torýan. Siz maňa beýleser etmäň. Men onu taşlamak. O men taşlady. Gördüňizmi? Onna sen wepa bilen aňyry gitmeden boyun towlapsyň da şeýlemi? Ýok. Men oňa şu gece şu ýerde ýatyp, ertesi ýerden gitmek teklip etdim. O näme diýdi? Kulak asmady. Wepa. Abadanyň ýanyna bar. Paýdyk. Wepany ýeke goýurmaga nädip gaýratyň çatdy, şonu aýtsana. Sen onu özüňden sonra, özüňden. Men başyma daklat ýazanmyş. Daklat ýazyp tribuna çykmaly bolsa, saňa 2 pay berilen ýaly. Sen hemişe şeýlediň. Adylsyran bolmak, iýlen saýlanjak bolmak, sen zannyňda bar da, zannyňda. Näme paýtyk? Näme paýtyk? Asla menne size näme gerek?
Eger siz hakyky dost bolanyňyzda sen şu güýje wapany siz şeýle ýagdaýda goýbermezdiňiz. Bizinki başga gep. O nähili başga gepmişey? Ha? Siz onam özüňiz arşa çykarşyňyz ýalak el ýetmez belenti çykaryp goýduňyz. Wapa planny, wapa pismadanny. Biler bolsaňyz, wapa ýöneköy adamdy. Näme diýär aýby? Men burada da hayran alyan. Wapa näme sebäpden siz iýdirerdi, içirerdi, ha? Asla siz onu näme etdiňiz? Näme etdiňiz? Hiç da. Gaýtam siz onu mudamalyk bergili bolup galyňyz. Siz şu hakda hep pikir etdiňizmi? Eger ol akıllı başlı bolan bolsa, ganararlaryny sizin karnınız doyurmaga sarp etmän. O ovoda kıy qarratas ni bererdi. Yetim alın kıyydini bererdi. Qowsy geplemäň. Menem gepletmäň. Dogonlar, dostlar. Gelin geçmişi atlap bir-birimize hanjar gereşip durmalıyım. Ölünün ýerine ölme yok diýipdirler. Wepany gaýtaryp getirjek gumanymyz ýok. Dogry dämi? Bir tagamly naharlarym buğda dönni hol. Wah. Nahar janyň altynda sen bolmy? Ey, muňa telide. Hany köşeşdiňizle. Hakyky bolan atlary bilmek biziň hemmämizde gerek. Paytyk. Wapa sen öýüňe barypdyr. Soň siz uzak wagtlap maşina bile bolupdyňyz. Ikiňiziň araňyzda näme gurrun boldy? Geňzat. Ikimiň aramyzda bolan gurrun şu adam ýadymda. Siz oň ýakyn dostlar bolup diňlemäňizden soň belki o maňynyň için nökesi gelendir. Bilişiňiz ýaly, biziň bir-birimize pisindimiz oturan okdy. Onuň özüne ýeterlik sebäpleri bardy. Näme deýin ýaşyryp? Gaýlar meni gowurýadylar. Olar ha, dekinli talip Paytyk Agaliýew gelýär diýip ýerimden pişirdaşadylar. Men muňa öwrenşip edipdim. Mollumlar bolsa, sen kellen hasap maşinýarly böwgädiler. Wapa hakda weli. Beýle zatlar asla diýilmeýär. Şeýle hem bolsa näme üçindir? Ol hemme kişini özüne magnit ýaldartýardy. Oň zannyny üýtgeşik bir gudrat bar ýaly. Näme üçin? Näme ol? Men şu çakaşyn hiç bilip bilmedim. Men okuyuşuma, vekilime Wapan gözi gitýärdi. Men oňa bahyly diýiljekler. Ýöne maňa gowany adam diýiljekler. Wapan käbir häsiýetine meňem gözüm gitýärdi. O sada, sunugoto menden inçe düşünýärdi. Tutar şeýle bir süýüş çalýardy. Näme üçin bilemok. Ýöne ikimiziň hiç mäşimiz bişişmedi. Ýöne şu güýje men ýanyma Wapan. Hut özüniň elini hak. Özüniň. Siz Wapan söýgül dostlary. Hemişe öz resmiňiz, öz hörpüňiz,
öz bähwidiňiz bilen maşagaýdyňyz. Wepaň derdaladasy siziň azaryňyza da dälli. Siz onu şo giýje iňagany diňlemäňsiňiz eme. Oşa giýje men ýanyma geldi. Men ýanyma. Düşünýäňizmi? İçin nökdi. Men hayran. Näme geň uran bolýaňyz? Hayran alaým. Wepa şo giýje sizden goýunyň galan hakyny dilinem ýarmady. Ol men ýanymda esli wagt oturdy. Dostluk gatnaş hakda, dostluk duýgusy hakda köp sözledi. Dost, derdiň derman näler? Derdiň öýüdir diýdi. Oň bu sözi şu çaka çelli men beýnime möhür bolup basyldy. Eredi wepaň bizden nähile bolup gitmegi. Biz özümüzi aklajak bolmalylar. Biz günäkär. Günäkär. Ýöne göpaň ölümine del. Men aýtjagym aýtdym. Mene ananam ok. Anamdan gaçyp ýaşadyň näme, ýaşamadyň näme? Paýtyk, wepa bilen gidengi başdan ýaşyrmalylar, ýalan sözlemek näme gerekdi? Sen mol. Sen moljak del. Özüň alyp barsyň näme tüsli? Näme tüslimiş? Goýunyňa degäýdimmi? Wah, görgülji. Paýtyk. Sen meni kemsidýäň, Paýtyk. Seni Hudaý kemsidipdir. Hudaý seni kemsitmedik bolsa çağaň mordy. Bu ýahyt därräpdir. Sen bilen ýene men ýaşap ýörün. Başga bir bolamurda bir ýem talak hatyň merardy. Sen men bagtymy ýatyrdyň. Berdensiz goýdyň. Ýaşyrmalyň, ýalan sözlemeläň. Asla sen näme? Şo giýje wepa kiminiň aramyzda bolan zatlaň onuň birinin bilen oga. Gowsy sen sokulma, eşitýäňmi? Sokulma. Dur. Sen bizden bir zada ýaşyrýan. Sen kim-ay menden soraga derýäli? Özüň kimdiň bilemin? Ýersen ay, zynjyrlaýmal bolup duraby. Men häzir oňa bar bolan zatlar aýtdyraryn. Ha, mollum sumok. Senden bir mollum momo. Adamlar nädip öz çağılan saňynyň börüni mer gaýran. Ey Paýtyk. Vay dogallar köşesleňe. Kumuz ýerden. Vay bu hut dälrätdir. Paýtyk dälrän o. Ol şermennelik edýär. Şermennelik edip bizden bir zatlar ýaşarýar. Men bilýän men Lukman ahyry. Yeri bilgiç heley. Men kalbimda näme pikirler var? Ana aýtda. Eger sen molyan morsaň, wepa şo giýje şeýle çykynty ýagda ýetýärmidi? Sen onu öz eliň bilen ölüme ugradypsyň. Wah, meni bir goý bersene. Ani ýosra goý berdim, kelle tamamlaýyn. Oglanlar saklanan. Men size bir aýtjak zadym bar. Awadan. Men wepa bilen 3 ýyllap ýakyndan ysnaşyp geldim.
Şo 3 ýylyň dowamyna paýtyk baňa adar ýamanny berdi. Ol hergedek maňa duşanna özüniň söýgüsi barada agdyny oldurup gürleýärdi. Awadan? Haýşe diýen men saklama. Maňa gürlemek gaty kyn. Bir gedek paýtyk biziň ýatakanamyza geldi. Ol bir hil tolgunup men sensiz ýaşap biljek däl. Men ya özüm öldürün, ya da senin idi. Men çydamadım, wöpa aýtmaly boldum. Belkim, şo gije ýolda. Wöpa bilen paýtyň arasyna. Yok. Avatan. Sen wöpaň iň ýakyn sirdaşy bolsaň da sen onu tanamaýan ekeniň. Sen oň ardedenden soň ol gönümeň ýanyma geldi. Gele gelmeni sen ýok, men ýok, tumşugma jaý gelmedi. Ol menden daýagdy. Men tuýdurlyk gitdim. Ýere ýazylyp bir salym ýatdym. Nämedigini düşünüp geçýänçem. Näçe wagtyň geçeni bilemok. Wöpa bir näme köşeşipdi. O ahir maňa elini tutdy. Yerimden turmağa kömek etdi. Kemem şey diýdi. Biz erkekdir. Erkekligimizi de galmalyr diýdi. Inni şu zatlar gaýtalanmasyn diýdi. Men sözümde tapyldym. Anan saňyz ananyň, ananmasaňyz ol öýdişiňiz. Ýöne wöpa menden belediňiz ýokdy. Diýmek onna şo gije ýolda. Wöpa kiňiň araňyzda hiç gili gurrun bolmandyr da. Bolaýyna doň size dahyl ýok. Ol maňa hem wöpa degişli. Wöpa ýok. Wöpa ýok, ýöne biz bara. Biziň dostlary. Biziň ruhumyz, kalbymyz birdi. Ihlasymyz, ynamyz birdi. Eger biziň hemmemiz bir bütöw beden bolýan bolsak, wöpa onuň bir synasy. Biziň bilesimiz gelýär. Ey Allah! Siziň nämäni bilesiňiz gelýär? Düşünün ahiryn. Adamın käbir pınhan sırlaryny ýüreginde saklamaga haky bamy ýa-da ýok. Bar. Ýöne häzir gurrun. Senin ýüregindäki sırlar hakynda däl, wöpa hakynda. Sen bolan zatlar bolşan aýdan oga. Bir zatlara ýaşyrýan. Bulara bilemok goly, ýöne menne sen hakda erwet bir mümkinlik dörejek bolýar. Sen onsoň wöpaň ýyzynyň gitmediňmi? Gitjekdim. Maşina otap bilmedim. Siz o maşina beletdiňiz de. Madama itip otlam oldy. Ananmasaňyz andy çeýin ho. Andy çip näçek. Wah, wöpa. Oglanlar, ýadyňyza düşýärmi? Talip ýyllamyz paýtygyň gaýsy kurtkasy wady. Sen gaýsy kurtgaňmady? Renkem öçükdi. Şeýle dämi? Hawa. Maşynyňam renki çally diýen. Volga. Sen näme diýjek bolýan ha? Ay hiç. Ötkünem Jorajan. Ötünç sorap nämetjek, senne günä ýok. Inçimi ýyllap meň öýüme sowulman geçildigiň sebäbine inni düşünüp galdym. Durmuşda sebäpsiz çöp başı gymyllamaýar. Hudaý meni persensiz goýdy. Jorajan, zöhrekim bilen galdy. O häzir nerede? O men ýanymda. Wöpa helak bolandan bir ýyl geçen soň, on qaqa davleten ağa.
pahir bolupdyr. O görgüliň hasrat biýilini öküpdir. Ýalňyz galan Zöhräni daşgynrak garyndaşlar ýygnapdyr. Men o wagtda Zöhräni maňa wagtlaýynça bermeklerini soradym. Rady boldylar. Soň o maňa halis öwrençdi gitdi. Ýanymda amakly galaydy. O maňa eje diýe, meni maňa gyýdym diýen. Şeýdi, bileje ýaşap ýörüs. Sen bagtly wada, o men bagtly dönni. Sen ýaňy maşyny otlap bilmedim diýdiňmi? Belki otlasyň gelen nälir? Diýmek, sen wopany dağın jülgüsinde ýeke taşlanyňdan soň ol 1-3 kilometri piýada geçen bolmaly. Oň ýylynyň maşyny etýär. Onu mündürýär. Olar gowa ýakynlaşýarlar. Emma güdörden geçip bolarlarynda dağdan inen fil olary aýlawly lawyna dolýar. Maşyna agdarýar. Bu hakda yük maşynynyň sürüjüsi hut özüniň sülçäwerin düşündürşini aýdypdyr. Sen şo giýje. Ýydyňa gaýtdyňmy ýa wepaň ýydyňdan gitdiňmi? Ýydyma gaýtdym. Gardaş, sen ýene ýalan sözleýän. Beh, hayran galaymalay. Bar giýjäň içinde beýle de bir ýalan sözlemek bormy? Bäh. Ja. Men seniň pirimize düşündüm. Bäsir. Siz kimi de bolsa birini pida etjek bolýar. Şey dip, wopan keremli ruhunyň öňünde özüňizi aklaşak bolýar. Başarmarsyňyz. Yo, başarmarsyňyz. Men gidýän. Mundan bu ýany bu ýerde durup biljek gel. Gidýämiň. Gitjek del. Şu zatlaň anyny getýänçem şu ýerden aýagymam etjek del. Ey, etmän ýeşdeney. Sen hiç ýere gitmersiň. Meret guly aýryl ýolumdan. Ayrılyam etaga. Gitmersin diýdim. Bolsuňyz ne hilay? Geçin ýerinize. Şugurunlar baştan men maňyma watan okdy. Dogrymy aýtsam goşulasym gelmedi. Geçmişi dörjelap durmak näme gerek diýip pikir etdim. Onsuda men işim başymdan agdyk gardaşlar. Häzir bolsa men bir zady anyk göz getirdim. Men size aýlygynç bir hakykat aýtmakçy. Şo, sen bolmaly. Sülçü meni soraga çağırıpdy. Men bellenilen wagtdan irrak baraýypdyrm. Garaşmaly boldum, oturdum. Koridorda ýene bir adam garaşýady. Ýaşy 40 töwereği. Şo sürücü bolup çykdy. Wepaň menen ýük maşynynyň sürüjüsi. Sürüjü men wepaň dostudygmy.
Hemem on ölümü bilen bağlı iş boyunca çağrılandığımı bilenden soň şovada göze geçti. O tolgunu özünün wepa sebäpli diýri galandygyny aýtdy. Haçanna fiil gelip maşyny agdaranda sürüjüň aýagyny maşynyň gapy gapjany. Wepa on aýagyny boşady. Hem bat bilen itip goýberdi. Sürüjü halas bolýar. Emma wepan wol fiil alyp gitdi. Wepa taýly gelip kellesini tuğdan çıkarıp dalla koydular. Vah, çala könük bolan bolsa dey. Şonna Wepaň halas bolmak üçin tehelce kömek gerek eken. Şo wagt kenarda çal renkli Volga peyda bolýar. Sürüjü ruhly gaýş kurtkaly adamy görüp galýar. Şo sen bolmaly. Hawa men şol. Şo mennim. Men bilýärdim. Hakikat ayda yanında da siz maňa inanmazdyňyz. Awadan bolsa meni ganlar düşman hasap ederdi. Eger bolan zatlar bolşy alaydan bolsam, baryňyz bilgeşin kömek eden nälerdi pikir ederdiňiz. Men o yere varamda eýýäm işten geçipdi. Ey Allah! Görüp dursuňa. Balar maňanyň oklary. Paytyk. Dost. Men sana hayran galýan. Munça yıllap yüreğimde beş saklap net bir aşağı bildim. Alo, Hova, Merit Kulim, boşluk oğlum. Ay ne ettin? Hani? Näme? Oğlum. Oğul? Hova. Oğul neydin mi? Oğlum. Oğlum. Ey Allah kudret ödönün. Men ona adı o padak gel. Bu pasantını yayın mı? Yarın onlar. Yarın gördüm onu. Yürü.
Bulan olup oturuşunu paytak. Neyem beytsip oturdunuz ha? Hatice biri yem pencereden seyredip bebe kanadı bir de karışyandıra. Yürün han barlayın. Upacan karıştırmalıyın. Yürün.